Men Türkmenistan Döwlet Medeniyet Merkezining Mukamlar Köşküniň işgäri, Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Allahamradov. Indi topor barada aýdamyzda ýaşlygymyzda köp Ýewropa döwletleri, bütün ýurtlary gitdik, saparlar etdik. Toporuň adyny Aşgabat diýip goýduk, sebäbi öz watanymyzy, öz ýurdumyzy şeýle söýýemiz soň, watany eri göremiz soň, onu da Aşgabat şäherini hazam şonu bütün dünýä ýaýmakda elbetde biziň toporumyzyň ullakan goşandy bolandyr diýip atap berdi. Hemme döwletlerden gelip festiwaller geçirilýär. Men şo taýda Afrika döwletinden ýene bir toporşo döwletlerden ýanky ritm toporlar gelýärdiler. Her döwletlerden gelýär çykşedýär. Olar 10, 5 tanak, 20 tanak bolýanym bar. Ondan azyrak bolýanlarym bar. Şo toporlaryň arasynda menim düşüp olan ýolbaşçylar bilen bir sagatlyk gepleşip geçirýärler. Şo depçiler bilen bolsa depçiler bilen bolmasa haýsy senetde çalýan bolsaň şo senetde ertesi gün ýanky şo ödüň arada her ýolbaşçylardan gelip şonu bir çağırıp giden märakan güne çykyş etdirýärler. Bular biziň diýjek we ýaşlykda görünme atlamyz elbetde olar gowy atlar. Ýöne men aýtsak bolýan adam şu topor barada aýdamda menem şolardan görüp öz watanymda bir depçiler toporuny döretsem, bir şey dip işlesem, şolar ýalrak diýip bir özümize maksat edinip şu watanymyza gelip ýanky şu deprekçiler toporuny oglanlary ýygnap başladym. Olar konserwatoriýadan ýanky onuň saatçylyk mekteplerinden alıştyryp şolary görüp özlerine de aýdyp elbetde türkmen hiç milletten pessäler sebäp diýende biziň tanıtymyzdan bolan, aýdymlamyzdan bolan gowy hem sağlamyzdan bolan. Biziň ata-babalarymyz şolar getirdi. Bizem şolaryň bize bir berilen peşkeşleri var da bir ýokardan ýanky dutarymyz her hili ýanky sanlar var. 7lik diýe, 5lik diýe, 11lik diýe, 15lik diýe sanatan sowagy eken. Diýjek bolýanym şolary baýlaşdyryp bizem şonu deprekçiler topory bilen şeýdip ýanky şo sanlary üýşüp çalyp başladyk. Biziň gahrman, mehriman arkadagymyzyň bu aladalary bilen bolan atlar. Sebäp diýende gahrman arkadagymyz bize nusgu mektep bolupdyr. Indi şu atlar açmaga ýol berip hem giden gahrman arkadagymyz ol ýönki geçen adamlara olary at berip olary bir tirsegine daýandyrdy. Bu atlar biz begenlerdi hem uýsondur ýa. Gahrman arkadagymyz näme diýjek bolýarym şu medeniyet ojaklaryny açyp berdi. Indi bize şular ýalak deprekçiler bilen ýanky maşk etmäge, öwrenmäge görýäňiz özüňiz şeýle gowy imaratlar salyp berdi. Onu sanasaň sowagy eken. Gahrman arkadagymyz soň şäherde bolsa, soň gijek şäherçiliklerde, welaýatlarda, onuň owalarda galy berdi. Şu medeniyet ojaklaryny gahrman arkadagymyz bize gurdurup berdi şu medeniyet ojaklaryny. Ol ýöň şäherde bolýanym bolsa öz merkezimizde, indi şonu welaýatlarda da gahrman arkadagymyz gurdurup berdi. Begen ýanlarymyzdan gahrman arkadagymyz gijek şäherçiliklerde, owalarda şo taýda medeniyet ojaklaryny gurdurup berdi. Oňa men öz gözüm bilen görünen atlanmaýdan. O taýda şagalar, kiçik şagalar ýokman, deprek saz gurallar, ýanky pianino saz gurallaryny, gitara saz gurallaryny, ýene skripkadyr, klarnet, Ýewropa saz gurallaryny öwrenmäge şeýle höwes edip barýarlar. Gahrman arkadagymyň gurdurup beren medeniyet ojaklaryny hemme şertler bar. Gahrman arkadagymyň edýän işleri halkymyza ullukan köp işleri edýär. Gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rawaj alsyn. Häzir arşivir saz deprekçiler topory bilen bilelikde türkmen sazyny täzeden işledik, şonu tomoşaçylygymyza gödürläýin.
Ine şu deprekçiler toporunun soňundan bu östü döwlet konsertlerine çykyş edip başladyk. Ýaşlar öz zehinlerini görkezdiler. Diňe deprek sagyrwalaryndan näl, başga sagyrwalaryndan hem dijek bolýanlarym şol 92-den bäri şumaly çenni ine epesli olanlar yetişdiler. O okuwçylar. Ine olar her ýerlerde işläp, olaryň döwlet şäherlerine gatnaşyp ýa-ni konsertlerde çykyş edip berler. Begenýän, gownýan deprekçi sagyrwalyny gaýdyp gelsem, indi adam näme bir ýerde durman yine şol gözlegde bolýar da ilmidama adam. Indi men hem onuň özüm pikir etdim, deprek sagyrwallaryna bir ýolo düşdi. Oňa yine bir okuwçylarymdan özüm birini goýup senne öwret, men hem ullar bilen bir işläýin diýip Arçevirsa deprekçiler toporuny öwretdik. Ol ne elbetde ne Arçevirsa deprekçiler toporu bilen ençeme döwlet şäherlerine, döwlet konsertlerine gatnaşyp ýör. Olanlamy şeýle Goguý, Agdyber toporumuz bar. İşleşip ýör Agdyberlikde. Ýa-da deprek sagyrwalary şeýle bir soragylar ýüresik gerek dünýä boýunça da çykýar şo. Ilki näme geldik diýerler. Şo haýsy sagyrwalary. Elbetde alymlaryň çaklamasyna görä şol ýoň adamlar şo biri bilen gepleşenlerini de şo daşa urup gepleşipdirler diýerler. Bir zat aýtjak bolanlaryna dogul ýaýratmaga belki meselemine dogul diýerler de. Dogul hana bizde bar ullukan depe dogul diýerler. Oňa dogul ýaýratma bolup gidýär, bizde şo urongda şoň sesi batdylyrak çykýar. Onuň owalarda da bir mahallar jarçy diýerdiler. Şo gaýgyryp şo nemes. Ana şolum şol ýalak seslerde bir öň şoňalak jarçyň ýerine şo wurulup dogul çalyp adamlar näme toýdur, bayramdyr diýip aýdylan owalarda. Şeýdip şondan gelip adamlar öň şuň ýüzüne deri çekýän bolsalar, janlaryň hamyny alyp şutaýyp goýýan bolsalar derleri. Indi şol ýoş plastik kamlara geçip başladylar, plastik. Sebäp diýende ýagyş diýe, gar diýe, gyş diýe, tomus diýe, şolary saklamak üçin diňe plastikler goýýar. Plastik depler, şol zatlardan uralyp gaýdanlarsa deprek sagyrwallarynyň giden baýlyklary ýatyr. Onuň dün gaty köp görnüşleri bar. Ol sanasaň sowaby ken men özüm deprekçi bolamyň begenýän şo giden ne bular ne şumal deri hamuralaryny salýan deplerim bar. Plastik görnüşinde salýan deplerim bar. Täpdeňde bärde gyşam bolýar, ýadan bolýar, tomzun bolýar, ýagyş, gar. Şoň hemmesini döz gelip bilýän plastik. Ol elbetde tehnologiýaň alymlaryň ösmegi bilen adamlaryň ösmegi bilen şu zatlary ýatyarlar da. Ine gerek şu zatlar şu plastika boldy. Indi ondan geçip şumal häzirki zaman hasam şu giden 50 san depi bir başa jemläp ine muňa da elektro depde görnüşlerini görýän çykaryp durlar. Şol ösüp gidip barýar. Biziň hormatly prezidentimiz, biziň arkadaşymyz Elmidama diýenler şon. Elmidama öz çykyşlaryna aýdýar. Şu ýaşlara ýol açyň, ýaşlara öwretmeli zatlar gaty köp. Olara dil gerek, olara bir hemme tarapdan hormatly prezidentimiz giýinlikde şu zatlary düşündirip gelýär. Ine elbetde şu zatlar ne şumal gözüňe getirip şunu biljek bolsam, tanly ulgamlar bolýar da ýaňşy düzülen. Ine şonu düzüpdirler. Häzir Süleymanly öz işgärimiz häzir şundan biraz özüm görkezip berer. Sebäbi şülem häzir şunsuz şu döwürde aňsat däller bize dene salmak. Sebäp diýende şonu jemlenen görnüşlerini tenne biraz görkezip ber tomoşaçylary. Görýärmi ine? Durun sakla. Ine şeýle burýara näme sesini meň diýeni şu. Elbetde tablam sesini meň diýär. Tabla hindilerde köp bir unulýan senetleň biri. Görýärmi muny şumal men tablany getirip şaýda goýup çalyp oturmak köpmanam däl. Ne görýärmi? Ine şumal şu urlayan ulty, şeňki dawullýanymyzyň gödöňüne getirýän, görýärmi? Giýinildilen görnüşini. Şeýle gowy senet şu senet. Ine Gahrman arkadaşymyz sapara gidende bizi şu medeni işgärlerine aýdan sözleri var Gahrman arkadaşymyzyň. Sözleri. Barıp hem öwrenmeli hem öwretmeli öz sunuwuňyzy diýär. Ine şol biz hem öwrenýäs, hem öwredýäs şonu gidip. Olaram gelip bizden öwrenýäs, şutaýyp gelip
Ermenistandan gelirler bizine bilet çallyk. Her kim gelýär görýär, Arabistandan gelýärler. Ýene köp döwletlerden gelýär. Täýäp diýende Gahryman arkadaşymyz giden bir hemme ýurda, hemme döwletlerinde goňşy ýa-ni dostluk köprülerini açyp berdi Gahryman arkadaşymyz. Ana şu köprüler bilenem bizem gidip aňyrda konsert berýäs, türkmeniň günlerini geçirýäs. Hay islenlik ýer şahrynyň döwletinde. Ol gaty uly zat. Şoň üçin yenem Gahryman arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny tüýs ýüregimden arzu edýän. Ene Türkmenistanyň Milli Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň ene çağalar arşivil deprekçiler topory. Hem ullar toporumuz var. Ene kiçiler toporlar var. Gahryman arkadaşymyzyň görýän gurup beren binalaryny, medeniýet ojaklaryny şu çağajyklar şu taýda öýler maşk edýärler, gelýärler, ene atalar getirýär hem alyp gidýärler. Diýjek bolýan adam şular üçin şeýle bir gözellikler de şeýle bir hiç ýatdan çykmajak pursatlar. Buların hemmesini biziň Gahryman arkadaşymyz öz halkyna gurup beren medeniýet ojaklary ine şu şumal şolar çağalar şu taýyp gelip öz zehinlerini görkezýärler şu taýda. Elbetde bu zatlar biz begenlerýä, goňlarýa häzir çağalar ertir bular ulanýar. Onuň bular ýalak ullokana ulanlar bolup ýetişip döwletimiziň döwlet şäherlerine konsertlerine gatnaşýarlar. Gatnaşyp bolmaýarlar, şularym şumal gatnaşyp ýörler döwlet şäherlerine. Elbetde bu zatlar meni begenlerýä, bizi hem goňlarýa. Häzir çağalan ýerine ýetirmeginde bir saat dinläýäliň.